Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulihil emin Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme veffikna lima tuhibbu ve terza minel kavli vel ameli vel akide vec'alna minellezine yestemi'unel kavle feyettebi'une ehseneh. Allahümme atina enfusena takvaha ve zekkiha ente hayru men zekkaha ente veliyyuha ve mevlaha. Allahy tebareke we taala barçamyzyň edýän taat-u ybadatlarymyzy we haýrat-u ihsanatlarymyzy we din-u diýanet ýolunda çekýän zähmetlerimizi öz azamatly dergahynda kabul-u makbul eýlesin we hemmämize öz oba-il garyndaşymyz bilen we ummeti Muhammedini iki dünýäde saadet we iki dünýäde gönenmek we iki dünýäde felah bersin. Adam ogly özüň bilmän Adam ogly özüň bilmän Gadam-gadam adajak sen. Eýäň emrini tutman Öz göwnüňi güýdejek sen. Hudaýyň emrine mutyg bolman, öz göwnüňdäki zady edip ýörjek sen. Islär sen alamy gapsaň, Garun bolup genje batsaň, Halal-haram her ne tapsaň, gözüň ýumup ýuwdajak sen. Parh etmeýär halal-haram näm bolsa ýygnap otyň. Neden olduň, bilgin bary, unutdyň Perwerdegary. Göňle gelen her ne kary, sangy etmän edajak sen. Göňle gelse etmeli, halal-haram işi ýok. Esliň nedur, etgin nazar. Tutan işiňden kyl hazar, Ajal saňa etse gözer, Habaryň bel, ber, nädejek sen? Dünýäni gyzgyn tutmagyn, Işiň gör, bikar ýatmagyn, Magtymguly unutmagyn, Gidajak sen, gidajak sen diýipdir. Hudaýtagala Magtymguly, Magtymguly kakamyza-da jazaýy haýyr bersin. Geleýliň mübarek tefsirimize, inşallah. Bir gijede Sureýe Käfirunyň terjüme we tefsirini inşallah aýdyp-da eşdireris. Karyşan bir Sureýe Käfiruny bize telawat et-de ber. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ýa eýýuhel käfirun. La a'budu ma ta'budun. Ve la entum abidun ma a'bud. Ve la ene abidun ma abedtum. Ve la entum abidun ma a'bud. Lekum dinukum weliye din. Sadakallahul azim. Salamat bol. Biz Sureýe Käfirun Mekkeýe Mükerremede nazyl bolan suralaryň biri. Pygamberimiz Mekgede moga Jebraýyl Emin wahyý bilen nazyl bolan nazyl eden suralaryň biri. Özi-de alty aýatdan teşkil tapypdyr. Emma muň terjimasyna girişer bolsak, Bismillahirrahmanirrahim. Kul, aýt sen, eý, Muhammet, sallallahu teala aleýhi we sellem, Ýa eýýuhel käfirun, eý, kafyrla, eý, Hudaýa, ahyrete ynanmaýan adamla, la a'budu ma ta'budun, men ybadat etmeýän siziň ybadat etýän butlaryňyzy. Ve la entum abidune ma a'bud, we siz-de ybadat etmersiňiz meniň ybadat etýän Hudaýymy. Ve la ene abidun ma abedtum, we men-de hiç moga siziň ybadat eden zadyňyzy ybadat etjek däldirin. Ve la entum abidune ma a'bud, we siz-de hiç moga meň ybadat eden Hudaýymy ybadat etjek däl. Lekum dinukum weliýe din. Siziň diniňiz özüňiznki, we meň dinim özümki. Bu suranyň inmeşiniň sebebi, sebebi nuzuly, gowy dikgat ediň, musulman doganlar. Bir gün Pygamberimiz sallallahu taala aleýhi we sellemiň ýanyna birnäçe kafirler gelip maslahat edipdirler. Welid ibn Mugaýyra, As ibn Wail, Eswed ibn Abdul Muttalib we Umeýýet ibn Halaf şol zaňňarlar, kafirler Pygamberimiziň ýanyna maslahat etmäne gelipdirler. Maslahaty nämemiş? Diýipdirler, Eý, Resul, eý, Muhammet! Seniň bir diniň bar, biziň bir dinimiz bar. Her haýsymyz-da öz ýanymyzda dinimiz muhterem. Oňam ýöne haçana çenlin biz ýany şu forum aramyzda edawat we buguz bolup durmaly? Gel sulh edeýli, maslahat edeýli diýipdirler. Sulh edeýli aramyzda. Oňam näme etmeli diýipdir Pygamberimiz. Onda gel bir ýyl Bir ýyllap sen öz tamamy sahabalaň bilen biziň dinimize gel, butperestiýe, gel buta ybadat et diýipdir sen we tamamy sahabalaň. Bir ýyl geçenden soňra-da indiki ýyl biz hemmämiz bileleşip butperestini terk edip hudaperestiýe baraýyl diýipdir. Şeýdip bir ýyl seň diniň ýöreýsin, bir ýyl biziň dinimiz ýöreýsin diýipdirler. Zaňňarlaryň berýän maslahaty. Emma Hudaý Taala şo mowga näme aýat indirýär? A'uzu billahi mineş-şeýtanir-rajim. Kul efegaýrallahi te'murunni en a'budu eýýuhel jahilun. Aýt sen eý Muhammet şolara, Efegaýrallahi te'murunni a'budu, Hudaýdan gaýryny ybadat et diýip däni maňa buýurýaňyzmy? Eýýuhel jahilun, eý jahyllar! Pygamberimize näme maslahat berip otyrlar, gel sen butperestlige, bir ýyl sen butperestlik et, bir ýylda biz hudaperestlik edeýli. Aýa ol butuň, ol bir ybadat edilýän zadyň ybadata lyýagaty barmy, ki pygamberimiz we tamamy sahabalar şolaň dinine baryp-da butperestlik etmeli? Pygamberimiz, Ýa eýýuhel kafirun, eý, kafirler, lä a'budu mä ta'budun, Men siziň ybadat etýän zadyňyzy ybadat etjek däl diýipdir. Buta hiç wagt ýagny hatda bir lähze, bir saniýe-de Hudaýymdan gaýry Hudaýa, Hudaýymdan gaýry bir buta, daşa, mujassemä hiç wagt men ybadat etmerin diýipdir Pygamberimiz. Ve lâ entum âbidûne mâ a'bud. Siz-de gelip meň ybadat eden zadymy ybadat edip ýörmäň diýipdir Pygamberimiz. Ve lâ ene âbidun mâ abedtum. Men şuma-da ybadat etjek däl diýdi, ýagny indi bu aýatda Ve lâ ene âbidun mâ abedtum men mundan beýläk-de hiç şumaga-da siziň ybadat edýän butuňyzy ybadat etjek däl diýýär Pygamberimiz. Ve lâ entum âbidûne mâ a'bud, we siz-de indiden beýläk hiç wagt meň Hudaýym ybadat etmersiňiz diýdi. Wakan, o birnäçe bendeler, biçäreler helak boldular, betbagt boldular. Hudaý Taala olaryň hakynda syrahatan aýtdy, Ve lâ entum âbidûne mâ a'bud, siz-de hiç wagt ölýänçäňiz Hudaýyň ybadatyny etmersiňiz diýdi. Ha. Olar, Hudaýyň aýdyşy ýaly, bular şol Welid ibn Mugaýyra ýaňky sanan adamlarymyz dünýadan geçýänçä şu butperestlik bilen, şol jahalet bilen, şol gyflet bilen hatda Hudaýa garşyn birje däne sežde etmäni dünýadan geçýärler, betbagt bolýarlar. Oň Hudaýtagala olaryň hakynda näçe-ha aýat indirýär ki, serahatan siz jähennemi boljak diýip däni. Innekum we ma ta'budune min dunillahi hasabu jehennem entum leha waridun Siz we siziň ybadat edýän, çokunýan butlaryňyz ot, ýaňky agaçdan, daşdan hemmejigi hasabu jehennem, jähennemiň oduny boljak diýýär Hudaý Tagala. We entum leha waridun Siz-de hemmäňiz girjekdirsiňiz şo jähenneme. Oňam bula-da hiç moga musulman bolmajagyny, şol butperestlikde, şol jahalatda geçjegini Hudaý Tagala şu Kul ýa eýýuhel käfirunyň bäşlenji aýatynda aýtýar, Ve lâ entum âbidûne mâ a'bud. Emma indi gowy pikir edeýliň gözläň, ol jahyllar, ol samsyklar Pygamberimizi nämek dawet edip otyrlar? Bir jahylyýetiň dinine, bir gyfletde bolup, özleri ybadatmyka diýip, bir bihuda we bir puç delail bilen ybadat etýän zatlaryna Pygamberimizi çagyryp otyrlar. Olaň ybadat etişi bota. Şo jahylyýetiň näni gowy düşündirer bolsak, kafyrlar bir Hudaý bardygyny bilýänmişdikler. Şo butperestler buta Hudaý diýip ýörenlede asly Allah jelle jelaluhunyň bardygyny hemmesi boýun alýarlarmyş. Emma olaň jahalatyny gözläň, biz günahkar, biz näni ejiz Hudaýyň ybadatyny edip bilmeýäs diýerlermişdikler. Şaýat Hudaý biziň ybadatymyzy kabul etmesin şon ýaly bir puç deliller beren näme etýärlemişdik, biz geleýli şu daşa ybadat edeýli, şaýat daş bizi Hudaýa ýakyn etsin. Biz özümiz namaz okysak, Hudaýa sežde etsek, Hudaý şaýat bizi täwil almasyn, emma şu daşa namaz okaýaly, daş bizi Hudaýa ýakyn eder diýerlemişdik. Bir puç deliller bilen. Oňam Hudaýa ybadat etmäni, dogry gelip bir daşyň öňünde maňlaýyny ýerde goýup sen Hudaýyň diýip sežde ederlemişdik. Oňam haýsy bir agyl gelip şolaň dinine barjak, hatda bir saniýede bararlyk ýalyk däl olaň dinleri. Oýa ola ybadat diýen zady magsyýete döndüripdirler. Küllen aslan şolaň däni etýän işlerine ybadat diýip boljak däl. Meselem, etýän işleri şu jahylyýetde Beýtulla, Hudaý Tagalanyň öýi Käbe hemme dinlerde bir mukaddes öý şo. Hemme kişi şony sylaýar, hormat etýär. Emma şolaň hormat edişi we şoň daşynda ybadat etýäs diýip etýän zatlary nämemiş? Şo Beýtullanyň daşynda tawaf etýärler, tawaf edenleriň ulukon şerti baýat egnindäki eginbaşy Mekgäň parçasyndan bolmaly. Mekgäň özünden çykýan parça bolmasa, seň tawafyň kabul däl. Hop bir moga parçaň ýokmuşdykda eginbaşyň ýokmuşdyk näme etmeli? Onda baýat Taryhda ýazylan gürrüňle-ha musulman doganlar. Şu Beýtullaň daşynda tawaf etjek bolsaň ýa Mekgäň eginbaşy bolmaly, Mekgäň eginbaşy ýok bolsa seň egniňde öz egniňdäki eginbaşy çykaryp, parh etmeýär zenan, merdan, lohut bolup, ýalaňaç bolup Käbäň daşyndan tawaf ederlemişdik we şoňa ybadat diýerlemişdik. Jem'i Kän jemagat-da muny gözläp otyrlar, muň ybadatyny, bu-da meň üstümde Mekgäň eginbaşy ýok diýip-de, ýalaňaç bolup, eginbaşsyz gelip Beýtullaň daşynda tawaf ederlemişdik. Ohamda daşynda zikr, tesbih hiç zat ýok. Olaň etýän işi, Wa ma kana salatuhum indel beýti illa muka'an wa tasdiýa. Olaň namazy bolmady Beýtullaň ýanynda meger iňkä el kakma we sykylyk çalma. Muka'an diýdigi sykylyk çalma, tasdiýe diýýäni el kakma. Ola fakat ýany Beýtullaň daşynda tawaf edenlerine el el çarpýarmyşdykla, beşiken urýarlamyşdyk, sykylyk çalýarlamyşdyk. Şonda-da ýany ybadat bilýärlermişdik öz ýanynda. Özleri-de tamam eginbaşdan çykyp, ýalaňaç halynda, zenan-merdan parh etmeýär, Käbäň daşyndan şeýdip aýlanarmyşdy, kän jemagatyň-da gözüniň öňünde. Oham şo dine pygamberimizi çagyryp otyrlar. Aýa pygamberimiz barjakmy? Hiç moga-da o dine barmar. Lä a'budu mä ta'budun diýip aýtdy pygamberimiz. Wakaen şuny bilmeli-la, Allah jelle jelle jelaluhu subhanehu we teala hemme mahlugatyň 18 müň alemiň perwerdigary bolan ýokdan bara getiren Hudaý hemme kişiň şoň imany bar şo Hudaý talaga ýaňy aýtdyk hatda butperestler-de şoňa imany bar ýöne fakat şoňa biz ybadat etjek däl bir zat bir puç gürrüňler bilen gelip daşa ybadat ederlemişdik. Hatda ulamalaň biri näme diýýär, gowy dykgat ediň, I'lem ýa ahi, ennehu la zarrate fi alemil muhdesat illa we hiýe ted'ul ukule ila ma'rifetiz zati wes-sifat. Aý doganjygym, gowy bil diýipdir. Şu alemde, dünýäň içinde her zady bolsun, şo zat Hudanyň bardygyna neşana diýipdir, Hudanyň bardygyna alamat. Hudanyň gudratyna alamatdyr. Wakany görüp otyrys, Ähä, Gün we ýa Aý gelýär bir gün ertir bilen ýokardan dogýar, hol gije däni Gün ýaşanda aşakdan ýaşýar. günde-de bernamasyny üýtgetmäni däni şu forum teklif öz üstündäki teklifi enjam berip dur. Gün ba, aý ba, ýyldyz ba, ýagynyň ýagyp durmagy, günüň gyzgyny gelip durmagy, şularyň hemmejigi däni aýlanyp durmasy aýa aňyrda bir Hudaýyň badygyna alamat dälmi musulman doganlar? Muny düşünmäne bir owadan hekaýat bar. Gowy dikgat ediň. Bir gün Rumyň danyşmentleriniň biri, özi-de kafyrmyş, Hudaýyň bardygyna munkermiş. Hudaý küllen ýok diýermiş. Bular hemmesi tebigat ahyryn. Bulaň özi bolup durmaly zat. Aňyrda hiç kim ýok bu gudraty aýlap duran, aňyrda bir mudewwer ýok diýip aýdarmyş. Özi-de danyşmend adam kafir. Bu bir gün musulmanlaň arasyna gelýär. Gowy dikgat ediň. Musulmanlaň arasyna gelýär. Musulmanlaň danyşmendi bilen men bähs etjek diýýär. Oturyşjak. Şony başarsa maňa Hudaýy sabyt etsin diýýärler. Men-de öz bar jawaplammy oklaşjak, ola-da bar jawabyny, delaýyllaryny oklaşsyn, Hudaýyň bardygyna diýip-de aýdýar. Oňam şondan musulmanlaň arasyna gelende özüňiz ýaly bir akylly, zürüň musulmanlaň biri men sen bilen oturyşaýyn, bähs edişeýin diýýär. Bu tarafa-da sen aýat okaýanyňda peýdasy ýok, pygambaryň hadysy aýdan hadysyny aýdaňda peýdasy ýok, näme olara imany ýok ol adam. Baýat bir akly bir zat aýtmaly taýynki tarap teslim bolsun. Oňam şondan musulmanyň danyşmenti bi diýä enşalla erti sagat ikide falan ýerde karar goýýa sen şoňa gel enşalla şo wagtda bäs edişeýin diýä. Bolýa men amada. Oňam şondan Ertir sagat iki bolýa, bi Rumyň danyşmendi, kafir danyşment ýaňky barmaly jaýa barýa. Sagat iki bolýa barýa, emma musulman danyşment barmaýa. Oňam şondan gözleşýä, gözleşýä, hol näçe dagyga geçýä. Sagat iki ýarym bolýa, soňra bir wagt ýaňky musulman danyşment tapylyp gelýä. Indi musulmanyň bir nakşasy bar-ha kellesinde, gowy dikgat ediň. Bu kafir diýipdir, We sen näjüre öz wädäňe dogry duraňak? Näjüre sen gelip däne öz Hudaýy badygyny sabyt etjek bolýaň? Nireň musulman sen diýipdir. Onda bu musulman diýipdir, bagyşla diýipdir. Men-ä ýaňy bir däret gylyp durdum diýipdir. Däret gylyp durmagam bir geň zat gördüm, şo bilen eglendim galadym, bagyşla diýipdir. O näme gördüň? Onda däret gylyp durmagam bir kiçijik däne ýeriň ýere gaçdy diýipdir. Ýere gaçdy, şoň özi birden gögerdi diýipdir. Gögerip-de olam bir lähzede ulukun bag boldy diýipdir şo bir däne. Oňam hiç kim ýan goýuna barmady, birden bagyň özi ýykyldy diýipdir. Ulukun bag ýykyldy. Ýykylyp-da tikge-tikge agaç boldy diýipdir. Bu agaçda-da ussa ýok, hiç zat ýok, birden bir keşdi dogrulandy öz-özünden diýipdir. Bu keşdi-de birden derýaň üstüne çykyp, suwuň üstünde däni keşdi melewansyz bir eýe sürýäni ýok, zady ýok, ýek özi däni derýaň üstünden ýörimäne durdy diýipdir. Men-ä şo zatlara geň galyp oturyp, aňňalap, aňňalyp oturdym diýipdir, heýratda bolup. Oňam şonda ýaňky kafir danyşment diýipdir, Haý, samsyk diýipdir. Men naözde kim bilen bäs etmäne gelýändim, bir samsygy iberipdirler ki meň ýanyma diýipdir. Hiý bir däne agaç öz-özünden ýykyljakmy diýipdir. Hiý bir agaç öz-özünden näni bag ýykylyp-da agaç bolup, öz-özünden keşdi dogurlanyp, keşdi öz-özünden suwda akmana durjakmy diýipdir. Hökmän bir adam gerek ahyryn, näjele samsyk sen diýipdir. Onda musulman näme diýipdir? Äý, dogan diýipdir, samsyg-a sen diýipdir. Wagty bir agaç öz-özünden ýukulyp bilmeýän bolsa, bir keşdi öz-özünden dogrulanmaýan bolsa, bir keşdi suwuň üstünden melewan bolmasa ýörimeýän bolsa, Bir keşdi melewansyz ýörimeýän bolsa, bu alem jahan Hudasyz näzire ýörimeli diýipdir. Aňyrda bir melewan bolmasa, aňyrda bir şu dünýäni aýlap duran bolmasa, çarhaş berip duran bolmasa, bu dünýä näzire aýlanmaly diýipdir. Oňam şondan o danyşment pikir edipdir we Bu aýtýan zady şumada çenli men näme diýip öz pikrime gelmäpdir diýip, şondan teslim bolup, Lä ilähä illallah, Muhammedur Resulullah diýip däl musulman bolupdyr, musulman doganlar. Oňam. Indi bu ulakan zatla, Aý, Gün, ýyldyz, gije-gündiz dogup oty, ýaşyp oty, garaňkylyp oty, ýagtylyp oty. Bular hemmejigi şu aňyrda bir fermandar, muny aýlap duran, çarhaş berip duran ba Hudaýa delalet etýä. Ola indi bir ulakan zatla. Şonuň ýalak bir kişijik mawjudat-da Hudaýyň badygyna we gudratyna delalet etýändir. Meselem, beunwany mysal aýdar bolsak, Bir peşäni mysal tutaýlyň, gowy dykgat ediň. Bir çybyn. Hatda şo-da Hudaýyň gudratyna delalet edýär. Hudaýyň gudraty şo peşede tejelli bolýar, namaýan bolýar. O näjirä? Öň çaga Hudaýtagala näme diýýär? Innallaha la ýestahýi en ýadriba meselen ma ba'udatan fema fawkaha. Hudaý çekinmeýär mesel gurmada bir peşeden, bir çybyndan, biz bärde çybyny hiç zatça görmeýäs-a, hatda ýigrenýäsem çybyndan. Emma şu çybyn-da Hudaýyň gudratyna delalet edýär. Hudaý diýýär men şu çybyndan Şo peşeden-de mesel gurup-da öz badygymy bildirmeden çekinmeýän diýýär. Hatda şol peşe-de meň badygyma delalat diýýär. O näjirä? Gözläň Hudaýyň gudratyny. Şol peşede, meselem, Hudaýtagala olakan sygyrda, diýede ýa filde näme goýan bolsa şo peşede-de goýupdyr. Şo çybyny tesewwür ediň, bir kiçijik zat, özüne göräjik aýak, özüne göräjik göz, agyz, dil, özüne göräjik gulak, hemme zady Hudaýtagala şonda goýupdyr, kiçijikligi bilen. Oň hatda ulakan filde goýlan zat şol peşede-de Hudaý goýupdyr. Ulakan filde hortum bar-da, ki başga kän heýwanatlarda ýok, hatda şol peşede-de Hudaýtagala goýupdyr hortumy. Oňam beter-de geň zady peşäň her bir heýwanat iýmese, içmese, hulasa aç galsa ölýär-de heläk bolýar. Emma dok gezse, bir zat iýip-içse şonda diri galýar. Hemme heýwanat şeýle. Emma peşe aç galsa hiç moga ölmeýär. Näçe wagtlap-da hiç zat ýagny gan zat içmäni, tagzyýe etmände ýörse, peşe ölmeýär diýýär. Emma her haçan doýdy, doýdy şol äse ölýär diýýär. Hatda şony özüňiz imtihan etdäň göräň, bir peşe gowja etdäň görüň, bir ýerden gan içip dursa, gowy edip-de doýsa, şo moga parkyllap özi ýarylyp ölýändir peşäň. Başga heýwanat ýaly däl peşede. Hudaýtagala şo zady goýupdyr. Bir-de peşede bir jür'eti bar ki hatda ynsanda ýok şo jür'et. Adam bir ýaryk it bolsa ýa bir gaplan, şir bir zat bolsa biz ýanyna barmana, çemesinden görünmäne-de jür'etimiz ýok-da. Emma Hudaýtagala şo peşäk, şo çybyna, şol kişikligi bilen bir jür'et iberipdir, hatda şolaň üstünde gije-gündiz däni ganyny sorup içip otyr. Hudaýtagala peşede goýan däni gudratlary. Ýa Hudaýtagala diýdi, Peşeden-de men özümi tanytýan, Fema fawkaha, we ýa çybyndan, peşeden ulurak zatlar bilen-de öz gudratymy däni bildirýän adamlara diýýär Hudaýtagala. Meselem, Peşeden ulakarrak bir däne mysal tutar bolsak, gowy dykgat ediň, Hoffaş bar, ýerganat. Özi guşlaň däne jumlasyndan. Şol ýerganata guş diýilýär. Emma guşlardan näçe barabar parh etýär, näçe sypatlarynda parh etýär. Muny bir kitapdan ýygnap geldik, gowy dykgat ediň. Meselem, Hoffaşda bolýan zatla. Hoffaşyň şo durşy däni et belen gan diýýär. Içinde ýany süňk ýok hiç ýerinde. Her bir heýwanat bolsun süňk bolýada, guş, serçe her zatda. Emma şo hoffaş şo durşy fakat et belen gan, içinde süňk ýok diýýär. Ikilenji geň zat şo ýer ganatda Onuň ýelegi ýok, peri ýok. Meselem, başga guşla hemme jigdäni ýelekli, perli bolýa, emma onuň peri ýok we peri ýok bolmagy bilen, ýelegi ýok bolmagy bilen ýene-de gowy suratynda uçup bilýä. Üçlenji beter geň zady-da, guşla hemme jigdäni ýumurtgalaýarlar. Ýumurtga goýup, çüýçesi şo ýumurtgadan çykýa. Emma ýerganatyň çüýçesi ýumurtgadan çykmaýar, belki özi şony dogurýar diýýär. Eýne hu başga heýwanatlar ýaly, oň ýumurtgadan çüýçesi çykmaýar, belki çüýçesini özi dogurmana durýar diýýär. Onda dörtlenji beter geň zat, guşla hiç biri däni, meselem, Süýt berip ulaltmaýarlar çüýşelerini, başga heýwanatlar ýaly. Emma şol ýerganat hoffaş ýany öz çüýşesini özünden süýt berip, emdirip şeýdip-de ulaltýar diýýär. Bir-de ýerganat gündiz beter ýagty bolsa-da görüp bilmeýär, gije beter garaňkyda bolsa görüp bilmeýär. Biz çar saatyň içinde faqat iki wagt görýär diýýär şo ýerganat. Bir-ä daň wagty, daň atanda ne hawa beter garaňky bolýar, ne beter ýagty bolýar, şo moga görüp bilýär. Bir-de Gün ýaşyp barýan moga, ne hawa beter garaňky, ne beter ýagty, şo iki wagtda däni hoffaş görüp bilýär diýýär. Ahyrkysy hoffaş eýnehu adamyň gülüşi ýaly gülüp-de başarýar diýýär, gülýädem diýýär. Munuň gülenlerini-de näçe adam görüpdir. Hoffa ýaňky eliňe tutup göreňde, şony gowy gözläp dursaň, saňa garşy gözläp gülýär diýýär. Bes indi metlebe eslik barjak bolsak musulman doganlar. Hudaýtagalanyň gudraty hemme zatlarda namaýan. Sen küçekterin zatdan tut tä ulakan-ulakan zatlardan tut. Şu dünýäde, küllen taryhda özüne Hudaý diýip geçen iki bende bar. Gowy dikgat ediň. Özüne Hudaý diýip iddiaýy ylahyýet eden iki nefer bar. Birisi Fer'on, birisi-de Nemrut. Fer'on bilen Nemrut özüne iddiaýy ylahyýet etýärler. Biz Hudaý diýip geçipdirler. Fer'on wagtyky iddiaýy ylahyýet edende, Men Hudaý diýende, şonda Jebraýyl emin gelip bir palçyk alypdyr, şoň agzyny ýapypdyr Jebraýyl eminiň. Ýaňky Fer'onyň agzyny ýapypdyr, Sen galat etýäň, men Hudaý diýip aýtýaň diýip agzyna urupdyr. Hom Nemrut, ol läni men Hudaý diýende, Hudaý Tagala şoňa näme jeza beripdir? Bir peşe, ýaňky çybyn şo Nemrudyň burnundan girip gitipdir diýýär. Burnundan girip dogry magzyna barypdyr, peýnisine. Peýnisine baryp-da, bir byzlamana durupdyr. Öz sesi bilen bir byzlap, Tamam kellesindäni çaýkamana durupdyr. Şondan Nemrut, Men Hudaý diýenden soňam gygyrmana durupdyr. Kelläm agyrýar diýip kellesini tutup. Oňam her haçan kellesini gaty-gaty urulsa, ýaňky çybyn kellesiniň içinde hiç zat etmän durýan bolmaly-ha. Ony däni, meselem, özi eli bilen urýanmyşdyk ýa taýak bilen kellesine urdurýanmyşdyk, şu taýak bilen kellesine urulsa, çybyn däni durýanmyşdyk imsem. Emma her haçan taýak aýryldy kellesinden, şondan ýene byzlap, kellesini ýöne çaýkamana durýanmyşdyk. Şeýdip-de Nemrut-da betbagt bolup dünýäden geçýär. Indi Hudaý Tagala näme diýýär Pygamberimize, Eý, Muhammet, sallallahu taala aleýhi we sellem, sen her nagat güýçli-de bolsaň, Jebraýyl eminden-ä güýçli däldirsiň, gör Ferowny näme etdi? Sen her nagat zeýif-de bolsaň, bir çybyndan zeýif däldirsiň, bir peşeden zeýif däldirsiň, gör Nemrudy näme etdi? Sen-de gel, şol ýaňky zaňňarlary, kafyrlara, aýt, Kul, aýt sen, ýa eýýuhel käfirun, eý, kafyrlar, mä a'budu, a'budu mä ta'budun, men siziň ybadat etýän zadyňyzy ybadat etjek däl diý-de, gygyr, aşgara et, sen olaň ybadat etýän zadyny ybadat etmejegiňi aýt diýýär. Gorkma, çonki sen güýçli bolsaň Jebraýyldan güýçli-dä, sen zeýif bolsaň bir peşeden, bir çybyndan zeýif-dä. Bes sen hökmän, sen ki meň peýgambarlarym hökmän mäni aýtda dur, ke dini yslam dogry dinligini diýýär. Hom ýöne biziň almaly dersimiz musulman doganlar. Öň säge Pygamberimiz sallallahu teala aleýhi we sellem şu dünýäge gelmesi bir owadan mesel gurup beripdirler, gowy dikgat ediň. Bir gün Pygamberimiz ýatyn moga birnäçe däne ferişde Pygamberimiziň ýanyna gelipdirler, töwereginde oturypdyrlar. Oňam şonda bu ferişdeleň biri aýdypdyr. Bu ýatana däni bir mesel guruň-da diýipdir. Bu pygamber Muhammet, şuňa bir mesel guruň diýipdirler. Oňam perişdeleriň birnäçesi aýdypdyr, Wä, bula ýatyr kim diýipdir, näme peýda bar mesel guramyzdan? Oňam ýene birnäçeler aýtsana, aýdypdyrlar, Muň gözi ýatan bolsa-da, kalby oýadyr, aýdyň özi biler diýipdirler. Oňam Pygambermizden bir mesel gurupdyrlar, gowy dikgat ediň. Meselem, bir adam obarada jaý salýar, bir gowy jaý salýar. Häý, içini nakşy-nigarly edip, äýnehum wila kemin edip, içinde bag, bossan, bagça, gowy zatlar däni içinde goýýar. Oňam türkmeniň arasynda-da bar-a, jaý salyp bolandan soňam bir jaý sadaka berýär, bir tam sadaka berýär, gowy dykgat ediň-ha indi. Tam sadaka berýär, onam birnäçe oglanlary iberýär. Siz gidiň, obarada tekbe-tek, adam-ba-adam, öýbe-öý aýlanyň, falan hajynyň, falan agaň jaý sadakasy bar, tam sadakasy bar, geliň şol däwet etýär, sizi çagyrýar diýip baryp aýlanýar. Aýlanyň diýip birnäçe oglan iberýär. Özi-de tam sadakasynda behterin peziraýyny etjek-hä. Behterin nuşabyjatdan, sebzijatdan, iýip-içmeli zatdan bol etýär saçagyň üstüni. Hop. Ohm bir nefer oglan gidýär-de öýbe-öý, adam-ba-adam, Aý, falan hajyň jaý sadakasy bar, tam sadakasy bar, şoňa barawer-hä diýip çagyrýar-da, indi Her kimike, şo gelýän oglanyň däni dawatyna lebbeýk diýse, çagyryşyna däni bolýa diýip ejabat etse, aý inşallah bararys diýse we barsa, şol adam gönenip, keýp edip, behterin jaýyň içinde, behterin peziraýydan däni nahar iýip-içýär. Emma her kim hesadat edip, ýa gyýafalyp, gurur beren, bir zatlar beren, gelýän oglany, Aý, ýalan alleýäň, dogry boljakmy şu aýtýanyň, ýa men gitjek-dä, bir zat-dä, şeýdip-de gurur beren, tam sadaka gelmese, ol adam behterin peziraýydan, behterin öýden mährum galýa-da. Ohoň, ferişdeler indi şuny aýdypdyrlar-ha. Aýny bu pygamber-de şoň ýalak diýipdirler. Perişdelere diýipdirler, Wä, bu näjür pygamber şoň ýalak bolýar, muny düşündir-dä diýipdir. Birnäçeler perişdelere diýipdir, Wä, bu ýaty, ýatyr ahyry, ýatan adam düşünmer-ä diýipdir. Ýene birnäçe perişdelere diýipdir, Muň gözi ýaty, emma kalby oýadyr, düşüner, aýdyň diýipdirler. Muň täbiri näme? Onda jaý salýan Hudaýtagala. Hudaýtagala jennet diýen öýi salyp goýupdyr. Behterin nakşy-nigar bilen, behterin içindäki bag-u bostan-u, bagça-u, içinde behterin zatlary goýupdyr. Oňam indi Hudaýtagala şu jennet diýen öýüne bir tam sadaka berjek kyýamatda. Içinde-de tamamy iýip-içgi hemme zatlar muhaýýa. Pygamberleri-de iberipdir, Gidiň, dünýä, şu dünýäde adam-ba-adam, oba-oba, öý-be-öý aýlanyň, Meniň jennetime tam-sadakamy çagyryň diýipdir Hudaýtagala. Oňam şol iberilen oglan äýnehu pygamberimiz ýalak. Pygamberimiz gelipdir, adam-ba-adam, Oba-oba, öýme-öý aýlanyp dine çagyrypdyr, Hudaýyň jennet diýen öýüne çagyrypdyr. Birnäçeler-ä ony ynanyp däni, Haý, bolýa diýip, däwetine ejabat edipdirler, ol adamlar keýp edip jennetde tam-sadakada ol peziraýydan keýp edip gönenip iýip-içjekler. Emma birnäçeler hesadet edip, gyýafa bilen, gurur bilen, O gelýän oglanyň ýa ol gelýän pygamberimiziň diýenini etmäni, lebbeýk diýmäni, çagyrygyna ejabat etmäpdir, ol adamlar jennetden mährum galjakda. Oňam ýaňky aýdyşymyz ýaly birnäçe kafyrlar-da pygamberimiziň hiç diýenini tutmany, Aslan şoň dinine gelmäni jennetden mährum bolupdyrlar. Oham biziň-de gaty bellemeli zadymyz indi Pygamberimize wagty ola meslehat etdiler, Gel sen biziň dinimize bir ýyllap biziň Hudaýymyzy ybadat et, biz-de seňkini ybadat edeli diýdiler. Meselem, biz arada bolýan zat, gowy dykgat ediň. Bir jawan namazy tekmil, täreti tekmil, imany gawy, namazy bar, edebi bar. Birden meselem bir toýa, bir zada barmaly bolýar. Birnäçe gadym dos oglan bir zat. Emma olarda ne namaz bar, ne edep bar. Ola näme diýerler, sen indi namaz wagt boljak, namazyny okyjakda şo toýda. Ola diýerler, baba weleşkol, şumady selin okypýaň boljak-da şolaň. Bir gije okymaňda näme boljak, bir gije bir biz ýalakda bollawur diýerler. Gel bir gijäni bir hoş geçir. Şundan toý goýup gitjekmi jemagata garşyn? Baba weleşkol soňra karasyny alarsyň. Ýok. Sen şoňa gaýym durmaly. Men siziň etýän işiňizi etjek däl diýmeli, eýne hu pygamberimiziň aýdan zady. Ýa meselem, birnäçe aýal-ogullar öýde tamamy hijap bilen, edep bilen, namaz bilen ulalypdyrlar. Emma mütäessifana şon ýalak bir peziraýy bolup, birnäçe toý bolup baranlarynda şol hijaply bolşundan özi utanýar. Namazyndan özi utanýar. Ola aýtýarlar, Baba, beleşgon, näme hejap, toýa gelip otyň ahyry, ýasy geleňak ahyryn diýýär. Baba, namazyňy soňra kaza edersiň, ynygan soňra okuyarsyň. Ýok, sen şo moga imanyňa gaýym durmaly. Men siziň bolup duran gylygyňyzda boljak däl diýmeli. Aýna hu pygamberimiziň beren jogaby şi. Ýa, meselem, sen Tehran gitýäň, Türkiýä gitýäň, parh etmeýär işlemäne ýa okymana, şomoga kän ýaman ýoldaşlar bar, seni özüne çagyrýarlar. Aý, gel baba, hoş geçireýli, aýda-ýylda bir Tehran gelipdirsiň, gel aýlanaýly muň içinde, falan, falan. Ýok, musulman doganlar, sen pygamberimiziň aýdan jogabyny şolara aýtmaly bolýaň. Hatda bir danyşçy oglan gürrüň berýän bolmaly, gowy dykgat ediň, oň imanyny gözläň. Biz şondan maýyp ders-ebret almaly. Tehranda bir hotel, musafirhana, bir otagda ýek özüm bolýadym diýipdir. Ýek özüm bolýadym, hiç kim-de ýanymda ýok. Emma meň ýeke özüm bolýanlygymy birki däne fasyk, birki däne fasyt gyz-da habar tapypdyr diýipdir. Oham her wagtdan bula gelýärdi meň gapymy kakýardylar. Biderek niýet belen. Emma men her wagtdan näme edeýinka, açaýynmy, açmaýynmy, şumada çenli on ýalyk zat görmedik jawan, öz dersi bilen, namazy bilen, edebi bilen ulalan jawan, gapy tarapa birden bardym diýýär bir gün. Emma aşşak mogam birden dädemiň aýdan kefi ýadyma düşdi. Aý, oguljygym, ulalarsyň, her ýerik gitseň, beýläk bararsyň, şeýläk gidersiň. Şonda öz imanyňa, edebiňe, namazyňa, Hudaýyňa gaýym dur, seni teleke zatlara däne çekamasynlaý, oglum diýip, şol däne maňa gürrüň beripdi, şo gürrüň ýadyma düşdi, şondan ýene yzyma gaýtdym diýipdir. Barmadym şo gapyny açmadym. Emma açan bolsam, Hudaýdan başga hiç kim habar-da tapjak däl edýän işimden. Emma Hudaý hazyr-nazyrdygyny bilip, onýalyklara gapy açmadym diýipdir. Aýna huşy danyşunyň aýdyşy ýaly, nirde-de bolsa, bizi teleke zatlara çagyrýandyrlar, aýna hu ýaňky pygambarymyzy çagyryşy ýalykla. Emma biz aýtmaly, ýok, siziň etýän işiňiz hata, biz hiç moga o ýola barjak däl diýip-däni olary gaýtarmaly bolar musulman doganlar. Birki däne-de bi suradan hususyýat ulamalaryň we pygambarymyzyň aýdyşyna görä aýdaýlyň, enşallah soňra jelesämizde bolla ederis. An Said ibn Abil As razyýallahu taala anh, Kale kale Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Men kara'a kul ýa eýýuhel kafirun, fekeennema kara'a rubu'al Kur'an, we men kara'a kul huwallahu ahad, fekeennema kara'a sulusal Kur'an. Rawahu Tabarani wel Beýhaki. Pygamberimiz näme diýýär şu Sure-i Käfirunyň hakynda? Her kim Kul ýa eýýuhel käfiruny bir birje gezek okysa yhlas bilen manasyna düşünip, fekeennema kara'ar rubu'al Kur'an, Kur'anyň dörtden birini okaýan ýalyk sogaby bar diýipdir. Kur'an 30 para, şonuň dörtden birini okaýan ýalyk sogap beriljek fakat Kul ýa eýýuhel käfiruny okysaň. We bir adam Kul huwallahu Kul huwallahu ahady okysa, Kuranyň üçden biri okaýan ýaly sogap beriljek diýipdir. Bes bu iki suraly beter sogaply sura. Hatda Pygamberimiz ertir namazyň iki reket sünnetinde, bir-de agşam namazyň iki reket sünnetinde hemişe şu iki surany okaýarmyşdyk. Ertir namazyň iki reket sünneti, bir-de agşam namazdan soňra okulýan iki reket sünnet. Äwwelki rekadynda Kul ýa eýýuhel käfirun, ikilenji rekadynda Kul huwallahu ahad hemişe Pygamberimiz okyp ýörermişdik. Inşallah başarsak ony edeliň sogap heýwere kändir. Ahyrky hususyýetde Pygamberimiz aýdan kefi musafirete gitjek bolsaňyz, hala tijaret üçin, hala bir iş üçin, şonda däni daýaw bolup kän peýdalary gazanyp geljek bolsaňyz, Bäş däne surany hökmän ýolda okyň diýipdir Pygamberimiz. Bira, Kul ýa eýýuhel käfirun, Izä jäe nasrullah, ozam ýaňky Kul huwallahu ahad, Kul a'uzu birabbil felak, Kul a'uzu birabbin nas. Şu bäş däne surany ýolda okysaňyz, musafiratda howf-u-hatardan-a aman bolarsyňyz, bir-de kän mallar gazanyp gelmäňize sebep bolar diýipdir şu bäş däne sura okymak. Hudaý Taala hemmämize iki dünýä saadat we iki dünýäde gönenmek we iki dünýäde felah bersin. Merizlerimize şypa beripde, muşkilatly doganlarymyzyň muşkilatyny aňsat edip, nahak zindanda ýatanlaryň-da inşallah Hudaý Taala özi towfyk berip, muýesser edip, olaryň zindandan çykmagyna-da kömek bersin we malymyza, ekinimize bereketli ýagylla ýagdyrawersin. Hemmämiz bir Elhem, üç Kulhuallah okybereliň. Subhane rabbike rabbil izzeti amma ýesifun we selamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin. Damyllaly amin. Allahumma amin. Amin ya Allah. Amin ya rabbil alemin. Amin ya rabbil alemin. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya rabbel alemin. Allahumma amin. Amin ya Allah. Ya rabbel alemin. Allahumma amin. Allahumma amin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Birde jemaatla şu inşallah kelas gurlup oty Hudaý Taala bereket we dowamyny artdyrsyn. Şuňa däne özüňiz galman geleweriň inşallah her gadamda bir sogap bir günah aýrylyp bir sogap ýazylmaly oňa bişek Ondan soňra-da etmeli faaliýetiňiz enşalla her kim başardygyndan özüne bir däne ýoldaş Allaň aýtsyn. Öz obalydan bolar, hemsaýaň bolar, doganyň bolar ýa başga obalardan enşalla başarsaňyz olaň-da hedaýatyna we şun ýaly gowy jelesäk gelip durmagyna sebep bolaweriň enşalla. Salamat boluň, din dünýäňiz abat bolsun.